aydaly yakanı kesmek diyelim. Kompütera girýäs. Flashka girýäs. Flashka girýäs, tänim papka girýäs. Indi aydaly balak diýerler. Liboýur balaga girýäs. Liboýur balaga girýäs hada. Şunamy. Bula doğan ýaly. İyi de çıktı näder? Ulan çarşarım bura. Şun biriktir korkudaýynmaýynja käniken böyle boly. Ne birinjiden girýäs mysal üçin. Zigzag girýäs. Zigzag girýäs. Yine de kaleçkamyzy ulutýas. Onu wäşiňe gerek bolsa biziňki 1.20-likde 1200 öňündäki ýyzyndäki da 500 ýazýas. Tanym okey etýär. Ul kaleçkamyz döreýärşlaýdanam. Çep bapdara basyp nuskany çekip alýasda ýokarysynda plus papka bana basýan. Biz şu an birinji bölegini alyp dursa, indi ikinji bölege gerek ikinji iki gezek basýan onu alýar. Çep bapdara basyp alýar. Ýakynap birikdirýär. Birikdirýär şeýdi. Yine sarçıravat etýäs. Sarçıravat eden sinnak görýän minýän laptopy sesini. Aýa. Näde düşünýärmi indi? Ne şu an 3-nji bölegini almalyam bizning ştak yine plus papka basýar. Yine plus papkada 3-nji böleginiň üstüne 2 sapar basýan nuskany alýar. Ştaýda dur. Plus papkany basýan, biz haýsy papkanyň içinde duran bolsak şoň nuskasyny görkezýär. Sifirler. Liboýna 3-nji bölegini alyp da 4-e basýan onda ştaýdan görkez. Do pitiçki goýamsam. X bassam, munan birikdirýän. Her birikdirip gidenini sarçyrawat etýär. Alaja minen ok ýankyala köpsünde juda çarşarym nuska bolsa minýär. Muna mine şeýip sarçyrawat etýär. Yine de aşağı yine plus papka var. Sonra 4-nji bölegini alýar. 2'ye de gözüne bassaňam alýar, okey de bolsa alýar. Menne şu taýyk seredip saýlaýanna, ana. Alajasyna seretme, nemesine seretme. Gyzyla. Sarçyrawat. Indi 5-nji bölegini alýar. Görýän 2 gezek bassaň özüne alýandyr awtomat. Şu balaklaryna ýörýär, siz gidip öwrenmeli. Ya pul berip birikdirtmeli bilýärmi? Hersine 10 manat berip. Ne şu zatlar ýörýär, men şu bizden maşina alanyň üçin öwredik atýan. Bolmasa buň üçin aýratyn giden puluň çykýar öwrenjek bolsa. TikTok'a da goýjak şulary ýörýär. Kösenýänler öwrensin. Yine plus papka basyp iň soňky bölegimiz alýar. Şerif arası açıldı. Yaklaşacağız. Manam sarçyrawat etýäs. Şun balak köpü bolýarmy ence? Sarçyrawat edende diňe şo ýan täze oşan mene aslında bilýän. Yok, ikisini şeýdi alýan seret boş ýerde mişkan goýanny şeýdi ikisini bile jemleýän. Bilýän onu şun ýaly 4 turç bolýar. Ondan sağ gapdal basyp sarçyrawada basýar. Altı fanak bölüp alın da şat bilýän. Hersini ajel edip gitýän. Hersini ajel edýän. Birinji bölegi aldyma?
İkinciyi alma. Dinle, 5'e çen birleştirdim. Men 6-njy bölegi aldım ha. Awa. 6-njy bölegi alam dedim. Men sartıra wada çyk burada. 1-den 6-dan başlap 1'e çen etmelme, 6 bilen diňe 5'i etmelme. Dinle. Birinci bölegi alma men başda. Awa. Ýygynyň ikincini alyp sepledim ha. Boş ýerde mişkan oýup şeýtýany ikisi birleşýär. Ondan orta arasynda goýýanda sag gapdal basýan sarçyra batýar. Ona da düşündüm ben. Sen düşündüň, men ýene düşündireýin ýa-da şey bir burdan gelýär ha. Yok ma şey barsın şey